Arkada şeýeriniň arkada futbol topuny beden sepetleri eýlemek ugruna maksady okunlygy geçiren duşuklarynyň ählisine aýan boldy. Diňe tamamlanyp barýan ýyllar arkadan gazanan ýeňişleri futbol jemgyýetçilerine uly gydaklanma döretdi. Gahrman arkadamydan başlanýan ýylan döredilen bu topar üstünlüklerini ýygy-ýyly bayram edýär. Şu ýylyň maý aýyna Aziýa Futbol Konfederasiýasynyň çağırş ligasynyň nowatdaky aýgatlaýjy duşugyna da arkada topary Kambojaly garşydaşlaryny otup değişli kuboga eýe boldy. Belen tekbeden eýlenmegi türkmen sportunyň awraýyny artdyrdy. Arkada toparyň futbolçylarynyň halkara derejesinde gadanan nowatdaky ýeňişi bu ýysançly wakadyr. Gazananan üstünlük gahrman arkadamyzyň başyna başlanan sport ulgamyna özgertmeler bilen bir baglylar. Arkada toparynyň awraýly bayraga münasip bolmagynyň hormatyny uly bayramçylyk dawrasyna geçilmegi ýurtda sporta berilýän ünsüň ören ýokardan görkezdi. Bu ulgamda arkadaly gahrman serdarymynyň tagalasy bilen amala asylýan işler her bir türgeni üstünlüge ruhlandyrýar. Toparyň ýygy-ýyly ýeňişlerine dowamly häsiýet mahsusdyr. Aziýa iqliminiň awraýly kubu urnaky ýarışlaryň çäklerine arkadaly futbolçylaryň soňky geçiren duşugam ören çekilişi häsiýeti bilen tapatlandy. Bu oýunda üstünlüge bolan ihlas, maksady okunlyk, duşuň öz boşly bedeni urly. Taraplaryň kisiçin amatly pursatlar ýeterlik boldy. Ýöne olaryň hemmesini peýdalanmak futbolçylary başartmady. Oýun mawatdaky mümkinçilik bizim futbolçylarymyza üstünlüge bolan öz boşly onamy döretdi. Netijede gazakly hem çekilişli oýunda arkada topary 1-0 hasabyna ýeňiş gazanypdy. Ýyleşmeden halkara duşugyna gazanan üstünlügi täze ýyl bayramyna öz boşly sowat boldy. Futbol bayramçylygyna öwürlen oýun tejribeleriniň artdyrylmagyna ýardam etdi. Awraýly bayrak urnaky duşuk kämilleşmek babatda da ähmetli boldy. Mälim bolşýaly destak oýunlarda bu topaşada arkada Özbegistanyň Andijan, Bahreýnyň Al-Haljeyi, Kataryň Al-Ahrisi bilen bäseşip çykyşyny üstünlükle tamamlap ýarşy dowam etmäge mümkinçilik aldy. Şunuň bilen baglanykda hoş habar gelip gowuşdy. Olam arkada futbol toparynyň awraýly bayrak urnaky dowam etjek ýarşy bilen baglanlar. Futbol jemgyýetçiligine uly gydaklanma döreden bizi atyşlaryň netijesi boýunça arkadaň futbolçylary futbol äleminde belli topar bilen, ýagny Saud Arabistany padşahlygynyň Al-Nassr topary bilen duşar. Arkada toparynyň dünýä belli futbolçy Ronaldo'nyň oýnaýan toparlan duşuşmagy futbol jan koýarlarda eýýänden uly gydaklanma döredýär. Inne geçiriljek oýun ajaýyp futbol bayramçylygyna öwürler. Döwrawap innowasion arkada şeýeriniň arkada toparynyň halkary ýarışlaryna üstünlükli çykyşlary futbol jemgyýetçiligine uly seslemne döredýär.